Çeşmelere göre Haramdağ Berdimuhammedow soňky tupanlardan ejir çeken Lewap welaýatynyň ilatyna kömek bermegiň ýerine ilki bilen interneti öçürmegi buyurdy. Onsuzam koloniýalaryň, türmeleriň we olara biriktirilen harby bölümleriň şäklerine oturdulan zagluškalar interneti amykly çäklendirýär. Halkyň deň ýarty daşary ýurtda gün görüp ýörenine garamazdan bir pagony aýal türmän garawulyň ogly Haramdağ Berdimuhammedow zonalaryň sanyny we içindäki baraklaryň ýatyp boljak ýer sanynyň köpelmeginiň aladasynda. Seydi şäheriň 10 kilometr gawadynaky LBK 12 we LBK 11 türmeleriň aňyrsynda ýene-de täze türmän ýeri bellenip, öňkülerden 2 esse ul türme gurulyp tamamlanyp barýar. Senagat şäheri bolan Seydiniň zawodlaryň ýaşaýjylary we işgärleri mobil ara gatnaşyp ulanmak mümkinçiliginden mahrum. Şoňa meňdeş ýagdaýda Türkmenabad, Bayramali, Murgap, Nevitdağ we ýene-de bir giden şäherleriň töweregine koloniýalaryň we zonalaryň ýagyşdan soň çykan kömelek ýaly köpelip barýanlygynyň derdinden ýaşaýjylary mobil ara gatnaşyp peýdalanmak meselesi gün-günden kynlaşýar. Haramdağ repressiýalar güýçlendirýär we halka tarap haýwat we gorkuzmak siýasatyny dowam etdirýär. Haramdağdan Türkmenistanyň halkyna halına habar berildi. Nerdalyňyzy görkezjek bolup ýa-da kömek dilejek bolup şinaşymam durma. Nägidelik bildirýänleriň hemmeti üçin türmeler ýeterlik. Inhe zalimyň halkyň kömek soramagyna berýän jogaby.